Daşowuzda peýda bolan sakyrtgy ýokunç kesellere ýol açýar. Daşowuz welaýatyna peýda bolan ugaýdylýan sakyrtgydan ýokunç wirusyň ýaýraýanyny habar berilýär. Tasdiklenmedik maglumatlary görä bu wirusdan adam ýetkileriniň bolanlygy öňe sürilýär. Degişli häkimetler bu maglumaty tasdiklap ýa-da inkar edip çykyş etmeýär ýöne Azatlygyň Daşowuzdaky habarçysynyň maglumatlaryna görä regionyň sanitariýa epidemiologiýa stansiýasynyň işgärleri çet obalary aýlanyp öňe sürilýän ýagdaýlar boýunça düşündürüş işlerini geçirip başlapdyrlar. Ýurdun köpçülikleýin maglumat terişdelerini öňe sürilýän keselçilik we onuň düýüp alýanyny aýdylýan sebäpleri barada iň bolmana infeksiýa ýolugan adamlara maslahat ähengli gürrüňler gozgolmaýar. Finçlaryň aýtmagyna görä şeýle ýagdaýlarda mediýanyň dymyşlygy halk arasyndaky tolgunçlukly dowuly artdyrýar. Azatlygyň habarçysy şu şikayet bilen Daşowuzyň welaýat hastahanasyna onlarça adamyň ýüz tutanlygyny yerli ýaşaýjylara salgylanyp görrüň berýär. Onuň maglumatlaryna görä peýda bolanyny aýdylýan sakyrtkanyň adamlaryň janyna howp salýanyny hakda şeýle-de onuň goňşy serhetlerden geçen bolmagynyň ahmaldygy barada ila tarasyna çaklamalar dowam edýär. Adamlar hatda türkmen gazak serhetiniň hem türkmen tarapyndaky infeksiýa bilen bagly karantina sebäpli ýapyk saklanýanyny aýdýarlar diýip habarçy belleýär. Degişli lukmanlar sakyrtkanyň öý haýwanlaryna ýokuşan halatyny olar boýunça desine lukmana ýüz tutmagy maslahat berýärler diýip Azatlygyň habarçysy çet obalarda gürrüňdeşlik geçýän lukmanlaryň sözlerine salgylanyp aýtdy. Azatlyk radiosynyň Daşowuzyň häkimliginden we saglyk goraýyş edaralarynyň bu ýagdaýlar dogrusyna nähildir bir kommentariýa almak synançyklary netije bermedi. Geçen dekabr aýyny Azatlyk radiosyny Daşowuz welaýatynyň ençeme etraplaryna näwelli bir infeksiýa ýolugan onlarça hojuluk mallarynyň ölenligi dogrusyna da maglumatlar gelip gowuşupdy. Demirgazyk welaýatynyň Ruhubelend we Saparmurat Türkmenbaşy etraplarynyň daýhan birleşiklerine gara mallaryň onlarçasynyň harap bolanlygyny Sewitin ýaşaýjylary Azatlyk radiosynyň yerli çeşmelerine gürrüň beripdi. Şonu iki sygyry näwelli infeksiýa ýolugyp ölen yerli bir ýaşaýjy mal eýeleriniň veterinar lukmanlary ýüz tutýanlyklaryny, emma olaryň hem infeksiýany anyklap bilmeýänliklerini gürrüň beripdi. Lukmanlar ne virus anyklap bilýärler, ne de bir çäre görýärler. Olar beýleki kesellere garşy hem vaksinalarynyň ýokdugyny aýdyp ellerini gowuşdurýarlar diýip yerli ýaşaýjy Azatlygyň welaýatdaky çeşmesi bilen gürrüňdeşlikde aýdypdy. Azatlygyň welaýatdaky çeşmesi sakyrtgy diýişläp kesele ýolugan maşgalalary barada karantina alynan gaýdylýan welaýatyň şäherindäki bir oba barada käbir maglumatlar berdi. Ýöne Azatlyk degişli maglumatlary beýleki çeşmelere tasdiklatmaga synanýar.